şu wagt ütköşme girislik. Şol beatbox diýeniňiz ol konsert men üçin şeýler tolgundurjy wakalaryň biri bolup galdy-da. Umuman diýende bir başga beýleki sınwatdymyza, beýleki döredijligimizde seredenler taatsymaty ütköşükler. Onu aýdyp basbet bolmaýar. Hey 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 hey. Şu günne adamzat durmuşymyzy sasyz göze getirip bolanok. Toýdur bayramlar, ähir bayramçylyklar, hatda günneki durmuşymyzy saz bilen baglanyşykly. Saz bütün elemi gurşap alýar. Saz biziň durmuşymyzyň bir bölegi. Mehriban telegörjüler, gepleşigimiziň şu gezekki sanynda biz aýdymsaz toporunyň bir janry bolan akapella, ýagny akapella janry hakynda gurun ederiz. Akapella bu grek sözünden gelip çıkıp, saz guralsız, diňe adamyň sesi bilen aýdylýar. Bu adalga 17-nji asyryň ahyrynda peýda boldy. Bu adalga Rim 16 kapellasy bilen bir baglanyşyklydyr. Akapella orta asyrlaryň ahyryna sunut hökmünde berkedi. Hor orkestra arasynda sazyň kömegi bilen hem aýdylýardy. Şol sany biziň milli saz gurallarymyzyň kömegi bilen hem aýdylýardy. Wagtyň geçmegi bilen öz başdak akapella toporlar hem döredilip başlanýardy. Çapadım la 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 mele oşun la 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 hey mele oşun mele bu yetirmesen yele bu kanada yarar dularım hey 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 senin belen bele bu sapatımı sap sapatımı sap sapatımı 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 sap sapatımı sap sapatımı sap sapatımı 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 sap kara gözlü gülümi bak gülümi gülümi nerede bolsan tapat. Siz neçe ýaşyňyzda aýdym aýdyp başladyňyz? Men saz not veren 10 ýaşymdan bäri meşgullanýan. Men şu sasyňy bilen kiçilikden bäri, ýagny şu 5-nji sınıfda okuyan döwrümden bäri meşgullanyp gelýän. saz sunugaty bilen kiçiligimden 5 ýaşymdan bäri saz sunugatyň içinde. Umuman diýende men maşgalam hem sunugat adam bolan. Men 6 ýaşymdan bäri aýdym aýdyp gelýän. Nem üçin siz aýdym saz uguruny saýlap aldyňyz? Saz uguruny özüme şeýle ýakyn gördüm, şoň üçin hem saz uguruny saýlap aldym. Saz sunugatyna ejem kakam dagam şu saz sunugaty bilen meşgullanýarlar. Menem kämilleşdirmek niýetine şolar saz sunugatyny tergi berdiler. Özümem saz sunugatyny halap, özümem şonu saýlarym. Kiçilikden bäri aýdym aýtýan ýekelikde fortepiano saz guralynda fortepianoda çalýan. Ondan soň 14 ýaşyma ýetenden soň garaşsyzlygyň merjen däýenleri bäsleşiginiň ýeňejisi bolmak maňa meser etdi. Şonda uçurman diýen aýdymyz bilen çykyş edip, hormatly arkadaşymyzyň şahsiýet baýyna münasip boldy. Ondan soň Lebat welaýatynyň ýörüýte sunugat mekdebiniň talyby bolmak hem maňa meser etdi. Şo taýda Lebat welaýatynyň ýörüýte sunugat mekdebiniň owaz akapella topory bilen hyzmat çekip, aýdym aýdyp 4 ýyllar halkymyzyň, hormatly arkadaşymyzyň öňünde ulu çärelerinde, döwlet konsertlerinde çykyş edip geldik. İlki bilen şu çağlykdan höwesim hem bardy.
Enem atamam aydım aydanımda höwes edip dinleýärdi de. Şoň üçin men şu okuw saýladym, şu hünäri saýladym. Men akapella toparynda Lewap vilayet Ýurita Sunat Mektebinde hem Owaz akapella toparynda 4 ýyllap aýdyp gelýärdim we şu ýyl hem maňa şu Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji ýyl talyby bolmak ýeser etdi we şu toparyň agzasy bolup hem çykyş edýärin. Boş sesli mavi bulut dağdan şahlı akıdı. Akapella diýilen adalga näme aňlatýar? Akapella toparmanyň aýratyrlygy başga toparlara meňdemeýärligi ol sasyz ýerine ýetirilýär. Sady biziň özümiz de ýerine ýetirýäs. Akapella grek sözünden gelip çıkıp ol saz guralsız diňe adamyň sesi bilen aýdylýanyna akapella diýilýär. Meselem gözüňize getirsek hor toparlaryny akapella diýip hor hem ýerine ýetirýär. Hor toparynda meselem gözüňize getirsek saz guralyny meselem orkestr bolup bilýär ýa-da fortepiano saz guraly bilen hor toparynda ýerine ýetirse, durly konsertde ýa-da sapakda bolýar, hünär alan döwürlerimiz bolsa, onu adatda şol orkestr we hor diýip yglan edilýär. Haçanda hor topary hiç gele saz guralsyz ýa-da orkestrsiz çykyş edende de şonuň nähili aýdym bolsa da şo akapella diýip aýdylýar. Meselem getireninde skripka diýdi, türkmen milli saz gurallarymyzyň içinde dulçar diýdi, kakwo diýdi, ähli tilsimlerini, ähli seslerini şunkü günde aýdyp beren toparymyzy, akapella toparymyzy şoň sesini berýärler. Ýagny şu eseriň içinde aýdymçylar saz gurallarynyň türli uýuşgunlaryny öz agzlary bilen ýerine ýetirýärler. Biziň döwrümizde şol akapella topary şol Lewap vilayatynyň Ýurita Sunat Mektebinde döredildi. Ol 2008-nji ýylda döredildi. Şol döwürler diňe 5-10 oglan bolup çykyş etýär toparda. Şondan soň akapella sunugaty aýratyn sunugat bolup halkymyzyň ýaşaýjylaryna göwnünden turup şunkü güne çenni şol topar ve häzir Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda döredilen topar hem ýygyny ýöretýär. Sazanna bolmak üçin, aýdymçy bolmak üçin esasy zehinem gerek, ýöne höwes gerek, zähmet gerek. Aýdymçy bolmak üçin ilki bilen tebigy zehin gerek. Şu tebigy zehini açylman duran tebigy zehin bolýar adamda. Şu zehiniň zähmetinden açyp aýdymçy bolup dörak bolýar sazanda aýdymçy. Sazandanyň aýdymçynyň beýleki adamlardan tapawudy esasan hem tebigy tarapyndan berilýärdir şu sazanda. Sazandanyň dünýä garaýşy gözel bolýar. Toporda siziň ýerine ýetirýän saz sesiňiz. Akapella toparyna men alt partiýany ýerine ýetirýän. Ol gyýdlaryň ýogyn sesi bolup durýar. Biz şu akapella toparymyzda her aýdymçynyň özüniň sesine görä bölünüşi bolýar. Meselem soprano, bas, tenor, alt ýaly seslere bölünýär akapella toparymyz. Men şol toparda tenor sesini ýerine ýetirýär.
Men esasy solosyny ýerine ýetirýän, umuman diýende toparymyzda 5-6 sesden ibarat bolup durýar. Bas diýip ýogyn sesli oglanlarymyz bölünýär toparyna, tenor, inçerek sesli oglanlarymyza bölünýär. Soprano, inçerek gyzlarymyzyň seslerine bölünýär. Alt hem ýogynrak gyzlarymyzyň sesine öwrülýär. Olar esasy şol sesleri, ağızları bilen, sesleri bilen ýerine ýetirip, umuman ansambl döretýärler. Şol ansamblini 5-nji, 6-njy ses bolup, ýagşy gül diýip gyzymyz esas sesini ýerine ýetirýär, sözleri bilen. Men hem şonuň içine girip, eserde aýdymyzy dolu ýerine ýetirýäs. Akapellada men solo sesini hem de soprano sesini goşulyp ýerine ýetirýärin. Men size şu herçe menden bir gunça akapella aýdymynyň bir bölegini ýerine ýetirip beräýin. Yuvaş sesli mavi bulak, dağdan çatlı akıp dur, salkın şemal sadı bile, maňa çavuz çakıp dur. Domlu duştan gök maysalydyr eler, yaş gelinler ýaly beslenýär. Sözle maňa sözle çınar nem için, bolak bugün gamly seslenýär. Häzir men size herçe menden bir gunça diýen täze aýdymyzyň bir bölegini aýtyp bereýin. Daragym batly, ne ýüregim şatly. Daragym batly, ýüregim şatly. Şatlan şatlan jane, güllere şatlan. Şatlan şatlan jane, güllere şatlan. Hey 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 hey. Daragym batly, ýüregim şatly. Daragym batly, ýüregim şatly. Şatlan şatlan jane, güllere şatlan. Şatlan şatlan jane, güllere Günde ses üstüne geçýän maşklaryňyz hakynda gurun beräýin. İlki bilen biz sesimizi gyzdyrmak üçin şeýle maşklar geçýäs, gönükmeler geçýäs, gönükmeler nota boýunça geçýäs, başda solfeja görnüşine geçýäs. Soňra şu aýdymyzyň akapellaň içinden bölekleri, şolan kyn bolajak ýerlerini nota boýunça geçip öwrenýäs. Bizine şu toparymyzda tenor sesini ýerine ýetirýärse, şonda men halifam bar, Türkmen konserwatoryýasynyň muallimi, Türkmenistan atgadan artist Atajan Berdi. Şu halifamdan şu öz sesim boýunça maşklary geçip turgonlaşyp öwrenip durýar. Şu turgonlaşyklaryndan akapella toparynda tenor sesini ýerine ýetirmäge uly kömek edýär. Aýdym saz adamlara nähili täsir etýär? Sazyň ähmiýeti esasen bizim şu akapellamyzyň ýerine ýetirýän aýdymlary şol tomaşaçylary begendirýär, şatlandyrýar, olaryň ruhlaryna ruh hoşýar. Bizim akapellamyzy şol tomaşaçylar, adamlar höwes bilen dinleýärler.
Çapadım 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 la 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 mele olsun la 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 hey mele olsun mele bu yetirmesen yele bu kanada yarar bulurum hey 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 senin melen mele bu Saadın ähmiyeti men üçin şol ähli adamları pikir edende umuman sungat adamları bolsun şol saat dinlende şol diýişimde ýaly saatyň täsiri adamlar agladyryn bilýär, güldürmän bilýär, şadýanan bolup bilýär. Ol kiçilikden bäri şoň içinde girip başgalarymyz bilen şoň içinde bolanym üçin men durmuşymy saata bagş etdim. Sasını goty. Esasan hem bu adamın ruhu baylygyny östürýär. Adam saz dinläninde adama hyju gelýär, ilham döredýär adamda, döredesi gelýär. Sasın otu bu içkin adamlarda içkin täsir etdi. Adam gaýgylandyrýan bilýär, adam şatlandyrýan bilýär sasın otu. Umuman diýende bir başga beýleki sınwatdymda beýleki döredizliginde seredende sasın otu bitgoşyklar. Onu aýdyp bakdyk bolmaýar. Sen şakarsın diye seyir bağına Sağa aküllere atır saçlıklar Sen bakarsın deyip seyir salınlar Akşam Hoza gaşıptı Dam dara dara dam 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 Dara dara dam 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 dum Dara dara dum dara dara dum Dara dara dum dam dum Dara dara dum dam dum Dara dara dum dam dum Dara dara dum Sizin durmuşuňyzda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri hakynda gurmeräň. Men Daşoğlu vilayatynyň Mahmud Garly Fadylnak Ýöri Sungat mektebinde okaýarkam 17 ýaşymda şol ýerde konsertde çykyş etdim. Ol konsert men üçin şeýle bir tolgundurjy wakalaryň biri bolup galdy. Ol ýerde men Nur Halmamedowyň Aýnanyň balladasy aýdymyny ýerine ýetirdim. Bul meniň ilkinji çykyşym, ýatdan çykmajak çykyşym bolup galdy. Men bilmedim nem üçün atlanyp ateşinden gaýtdyňmy sen artykça Men durmuşumda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri çykam. Lewap vilayatynyň Halaz etrawynyň Çağlar Sungat mektebinde okaýakam. Şol ýerde sahna çykyp ýekelikde aýdym ýerine ýetirdim. Şol men üçin uly ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Men durmuşumda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri şu geçen ýylla men Lewap vilayaty Ýurtda Sungat mektebinde okan döwürlerimde Türkmen Milli Konservatoriýasynda aýdymçylaryň arasynda ýarış geçirildi. Şonda men çykyş etdim we üstünlikli ýere münasip boldum. Şonda da ben ören özüm bagty duydum diýendim. Durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri ýaş wagtym 14 ýaşymda 2008-nji ýylda hormatly arkadaşymyzyň şahsiýet paýyna münasip boldum. Şol gün men üçin diýsen üýtgeç wakalaryň biri boldy. Üýtgeç günüň biri boldy. Şonda çağkalymdan gözüme ýaş aýnap hormatly arkadaşymyza sag bolsun aýdymdan häli şimdi ýadymdan çykany. Yaş uçkunlara berjek maslahatyňyz. Çağalara, yaş uçkunjuklara berjek maslahatym köprak özleriniň üstünde işlemeli,
aydym sada özlerine höwesi döretmeli. Halipa bagşy sadanlarymyň özlerini, olaryň ýerine ýetiren saatlaryny, aydymlaryny köpräk diňlemeli, mugallimlaryň aýdanlaryny diňlemeli. Şey özleriň üstüne işleseler, uly aydymçy sadanlar bolup ýetişerler. Şu yaş uçkunjuklara, yaş zekinli çağaçyklarymyza berjek maslahatym ilki bilen ýöneköje zatlardan öwrenip başlamaklaryny maslahat berýär. Ýöneköje zatlar gowy öwrenip, onuň halipalarymyzy diňläp, mugallimlerden diňläp, çylşyrmly zatlarym gowy edip, gowulykman öwrenmekleri maslahat berýär. Yaş yetkinjeklere meniň berjek maslahatym, olar esasan hem birinciden höwes bolmaly. Şol aydym sada bolan höwesi nämen bolsa da höwes bolmaly. Ve öz üstündeki näçe işlese, şonça hem öz ruhu baýlygy, şol hünäre bolan höwesi artýar da adamda. Sözle bana sözle şuna nemeçi bolup bugün gamlı seslenýär. Gamlı seslenýär. La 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 Boluk bugün gamlı seslenýär. Gamlı seslenýär. Dam dam daradam dam dam daradam. Dört banday bahar ýazy ülke görýär. Dört banday bahar ýazy ülke görýär. Dört banday aýdan sazy fejan ülke görýär. Dört banday aýdan sazy fejan ülke görýär. Gel gel Türkmenistana gel, heyjana Baharistana gel, Siziň halipaňyz barmy? Men özüme nusxalyk halipa tutunýan hünär mugallimim Yelena Konstantinovnany bellek geçesmeli. Muallimiň öwredýän zatlary meniň üçin ähmiýetli uly, maňa o şeýler uly görüldi mekdep bolup durýar. Şol akapella toparymyzda aydym aýtýan aydymlaryň içinden täze aydymlaryň Daňatar Hyzyrowyň saz bolan Şadiýan gün ol bellek geçsek türkmen halkymyz hem gowulle Şadiýan gündi Türkmenistan halk artisti Atagil Garyagy bizim halkymyzyň aňyna siňdiren şol aydym bilen men hem şol pursatdan peýdalanyp bir bölegi ýerine ýetirip berýär. Aýyny keypine aydym aýdýaryn, keypine hoş salam ýollaýan güne, tanışlyk üçin del gyzlara dostum salam keýgim dip, geçýän keypine ýöne keypine. Meniň nusxa tutunýan halipam Gurt Nazarov. Meniň hem hünär mugallimim da şol hem. Men üçin şol muallimiň tapawutlanýan ýeri, onuň okuduş tilsimleri men üçin ören täsin, ören gyzyklydyr. Şoň üçin hem men şol halipam nusxawy görýärim. Men esasan hem hünärim aydym bolan üçin vokal eserlerini ýerine ýetirýäris. Operalardan aria eserlerini. Aria diýilende ol operada aýdylýan aydym. Daşary ýurt ariyalarından aýdyp bereýin. Johann Sebastian Bach Magnificat ariýasy.
Men bu akapella toparına täze goşuldum. Täze aýdym şotumda goşuldum. Görüşme wara, eşitme wara bu akapella topary medeni tepdeliginde türlü konsertlerde çykyş edip gelýärler. Öňden bäri men hem şolary görüp höwes edip şu akapella toparyna goşulmak wagty maňa da mesele. Mele goşun mele goş Yetirmesen yele goş Kanadas yarardılarım hey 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 Senin veren bele goş Sapatımı sap, sapatımı sap Sapatımı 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 sap Sapatımı sap, sapatımı sap Sapatımı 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 sap Kara gözlü gülümü vah gülümü gülümü Nirde bolsan tapatım Beatbox diýen adalga näme aňlatýar? Hava doğru aýtdyňyz. Şol beatbox ina dünýä derejesinde seyredende internete girip seyretýäs, olardan tälim alýas, üýtgeşikler çykarmak üçin biz hem ilkinji topar bolup bellek geçesim gele, ilkinji topar bolup durýarsa, indi şu 2016-njy ýylda açyldy Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda. Şu wagt üýtgeşme girişdi. Şol beatbox diýeniňiz şol bir oglanymyz mekany ýaxşy geldi diýip bir oglanymyza aýratyn ödüsinde işler, şol beatboxy öýredip, ähli sapaklaryny alyp, şuňky günde täze aýdymlarymyza şol beatboxy goşýas. Kanadas yarardılar Elbette bizim halkımıza da, bizim halipalarımıza da şol goşantlarımız göğünden turar deyip umid etýäs. Biz hem şol beatbox'u daşary ýurtda Amerika döwletiniň belli bir topary, dünýäniň belli toparlarynyň biri Pentatonix diýen topary diňle şotaýdy. Şolaryň aýdyşyna göre biz hem Türkmenistany, Türkmen sungatyny üýtgeşiklik bolsun diýip dünýä deregesinden tälim alyp goşýas. Sen şakarsın diye Seyir bağına Sağa ak güllere Atırsan sırtlar Sen bakarsın diye Seyir çalınlar Akşam Hoza gaşıptı Dam dara dara dam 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 Dara dara dam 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 dum Dara dara dum dara dara dum Dara dara dum dam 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 dum Alıp vereyim Apakça kumşalar Açtı gününü Kara dam dam
Gözlerin kurbanı bolup bereyim. Batımızın baharı yazın şalayım. Biz sadandalar üçin iň esasy zadymy ses bolup durýar. Şoň üçin hem bizdiň sesimizi gorap, şu sowukdan bolsun, çyýlykdan, şuňal zatlardan gorap saklamaly. Sesimizi hassa kämilleşdirmek üçin biz ses maşyklaryny ýerine ýetirýäris. Şeydi yukarıdan gittiğinde böyle. Şimdi hemmemiz cemler görüyoruz. Beyler, oğlanlar hemmemiz. Şu pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimiziň biz talip ýaşlara döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin sag bolsun aýdýar. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag tutýan tutumly işleri mundan beýle-de rowaj alsyn. Şu pursatdan peýdalanyp, gahryman arkadagymyza biz talip ýaşlar üçin döretip berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý gahryman arkadagymyň jany sag bolsun, alyp barýan işlerinde ul üstünlikler arzu edýär. Hormatly arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny talip ýüreginden arzu edýärin. Hormatly arkadagymyz biz talip ýaşlara döretmäni, okamany, şeýle mümkinçilikleri döredip berenligi üçin köp sag bolsun aýdýarin. Il ýurt bähbetli tutýan tutumly işleri el mydama rowaj alsyn. Men hem şu pursatdan peýdalanyp, şeýle mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadagymyza sag bolsun aýdasym gelýär. Goý gahryman arkadagymyzyň jany sag tutýan tutumly işlerin el mydama rowaşlyklary beslemegini talip kalymyndan arzu etýär. Boluk bugün gamly seslenýär. Gamly seslenýär. Dam dam daradam dam dam daradam. Dört banday bahar ýazy ülke görýär. Dört banday bahar ýazy ülke görýär. Dört banday aýdan sazy heýan ülke görýär. Dört banday aýdan sazy heýan ülke görýär. Gel gel Türkmenistana gel, heyjana bahar sana gel, heyjan. بدوات لتركمانستان